öýle namazyň 4 rekat sünneti barada gowgulaýar. Giýje turup namaz okuymak näme? Belli zat beter gowlat 5 wagt namazdan soň iň fazilatly giýje turup namaz okuymak. Näme? Halkyň hemme kişiň ukuda wagty bolýar-da. Giýjäň ýary bolýar-da. Şodur şunu getir günnüýdiň içine. Yani öýlen de ýary gün orta bolup gün agyp başlanna hemme kişi ýada wagty, hemme kişi Hudaýdan gafil bolýan wagty bolýar. Şondan süren Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gün aganna 4 rekat sünnet okuýanmış. 4 rekat nefil okuýanmış. Peygamberimiz okuýandan biz onu sünnet edip okuýýas. An Aişe es-Siddiqa radiyallahu anha. Hawluk mansıkman okuyup verecek biler teberrüken. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli 4 qabla az-zuhr. Yutilu fihinna al-qiyama ve yuhsinu fihinna ar-ruku'a ve's-sucud. Rawahu İbn Majah. Enemiz Hazreti Aişe diye ben Peygamberimiz görýärdim. Mudam öýle dönünçek 4 rekat okuýardy. Başga namazlardan şoň qiraatyny Alham suresini uzağa derdi. Başka namazlardan rukusunu uzağa derdi. Öýlen 4 rekat sünnetini. Başka namazlardan secdesini uzağa derdi dipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem 4 rak'atin ba'da az-zawal qabla az-zuhr ya'dilna bi salati as-sahar. Rawahu'l Bayhaqi. Peygamberimiz aýdypdyr. Ey musulmanlar, sürünerden soňra gün agyýa öýle namazyň wagty bolýar-da. Öýlen 4 rekat farzyndan öňçek 4 rekat nefil sünnet bara. Giýje tahajjud namazy bilen barabardyr diýenmişdik. Salaty okuýaman. Ala orda beri edaman. Namaza yetişecek bolup tekbiri yetişecek bolup ala orda beri okuýman Peýgamberiň hak sünnetiniň içinde ýokda. Hatta Peygamberimiz yetişmedik wagtynda sünneti galanna enemiz Hazreti Aişe diye öýlen farzyndan soň 2 rekatini okuyup ýerden 4 rekatini howlukman ýene okuýardy diye. Inhe öýlen ýanky mına aýdýanym memtada ol kowum gelipdir da ey Muhammed çykda diýipdirle Peýgamberiň wagty bilen çykmandyr şu öýlen 4 rekat sünnetini zaýly okuyup duranmamaly zahiran şeýleşe. Öýlen 4 rekat sünnetini Peygamberimiz her uzak okuýanmışdy. Hem kıraatyny, hem rukusunu, hem secdesini. Şu öýlen 4 rekat sünnetini inşallah indemelek okuýaňyzda mudam ýadyňyzda bolsun, eýni giýje turup namaz okuyup duran ýa Allah. Hikmetini, sırrını, ilmini aýtdym. Giýje turup namaz okuýanda halkyň gafil wagty bolýar. Öýlen farzyndan öňçäkde her kim ýada, nahar ýejek, işten gelen wagty, ol dogry öýle wagtda bar. Adamlaryň istirahat etjek wagty. Senne şomuga namazda dursaň, eýni giýjäň içinde adamla ýatyka namaz okuyup duran ýanakda gerek ilmiň ala bar. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İza zalati'ş-şams futihat abwabu's-sama fala yughlaqu minha." Rawahu Tabarani. Şu günagynna 4 rekat sünnet okulýa azan çekilýe. Şonna göňlüň bir gafsy galmaya açylmasyn diýipdir Peygamberimiz. Tä öýlen okuyup bolýançaň tamam gafla açylýa. Şonu 4 rekat sünneti salatym okuyup oturasym gelenap diýipdir. Şu gaflaň açylan wagtyny howlukman okuýasym gelýär diýipdir. Näme başga namazlar Peygamberimiz salatym okuýanmyş nauzu billah. Ýok, başga namazlardan artykmaz öýlen 4 rekat sünnetini okuýanmyşdyk. Uzak sura bilen rukusunda 5 6, 7, 8 aýdy bermeli Subhan Rabbiyal A'lani, Subhan Rabbiyal Azimi. Bir ahunjalla aýdýanlar täk aýtmaly, 3 aýtmaly, 5 aýtmaly, 7 aýtmaly, dogry aýdýar. Ýaňşanyň menen iňnen uzýan namazyňa berer ýokdur. Wa 6 bolly mukam, 7 bolly mukam, 8 bolly mukam. O bir raýat etip bilden gowda, raýat etmäniň menen hiç işgali ýokdur. Arkaýyn bolun. Onu 4 aýtdym mukam, 6 aýtdym mukam, barmaklaryň beýçek bolup ýaňşdym, o zatlary giýip bermem. Inhe öýlen 4 rekat sünnetini jaýly okuýun. Bir wagt bir sorada aýdan şeýle giýjäň ýaryn okuyup duran ýany Peygamberimiz öwrläp aýdan gürrüňleri bar. O özde günnüň namazlarda iň jaýly okuýany öýlen 4 rekat sünnetide. Olakon bereketdir. Resulullah janyň sünnetidir, göneniň. An Abi Eyyub el-Ansari qultu afi kullihinna qira'ah? Qala sallallahu aleyhi ve sellem na'am. Qultu hal fihinna taslimun fasil? Qala la rawahu at-Tirmidhi kaza fi ash-shama'il.
Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari aydiye men Peygamberimizden soradım. Ya Resulullah sen öyle dönünçek 4 okuyan. Şoň hemmesinde alham sure okuymalymy diýdim. Hawa hemmesinde alham sure qiraat okuymalylar diýdi. Aham Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari aydiye men aýtdym diye 2 rekatdan salam berip ýene 2 rekat okuyjaň bolarmy ýa 4 kamil okuymalymy diýdim. Onda qala sallallahu aleyhi ve sellem la ortasına salam verme 4 bitin okuyucu diye. Yine sondan çiğim fıkh Hanefi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hukmuna öyle dönünce 4 rekat sünnet edip okuyuyasa. Son cahili yerine getirip okuymalı. Hazreti Huzayfa aydıptır şu urrundaydeyn zihninizde sual kalmar yani ve nasihat vazifem gerdenimden ayrılar yani. Hazreti Huzayfa aydıptır ey Müslümanlar. İnner racule kad yukhaffif salatehu ve yutimmu ruku'aha ve sucudaha. Keda fi şu'ab lil Beyhaqi. Adam namazını yeňilidir diptir. Hazreti Huzayfa Peygamberin sahabası hewr alimmişdi. Peygamberimiz bir zat aýsa şoň içine düşünýänmişdik da. Ondan üçin Hazreti Huzayfa näme diýilýär? Peygamberimizin sırrynyň eýesi, içiniň eýesi diýmişdikler. Şonu aýdypdyr. Adam namazı yeňilidir dipdir. Yani näme? Hamana qytgarak sure okuyor, kulli namaz aýdýana. Rukusunu Subhan Rabbiyal Azim'in 3 aýdar 5 aýtmasa aýtmasyn. Ve yutimmu ruku'aha ve sucudaha men yeňli okuyjak dip rukusunu secdesini kesmesin, naqys etmesin ýöne dipdir. Salam eňil qalmasyn dipdir. Adam namazyny yeňil okuyor dipdir. Hamana hawluk maşraqmışdyň, alam neşrahın ýerine kul huwallahny goş hamanada. Amma yetesalun goşma alam neşrah goş. Alam neşrah goşma kul huwallah goş. Ya inna atayna goş hamana. Ya ruku sucudda 5 aýtma 3 aýt. Emme onu ruku sucudun naqys etmäň dipdir. O bir adamda salasmy okuyan nädipdir? Haçandan merden şeýtip namaz okuypdan dipdir. Men 40 ýyl ber şeýtip okuypdan dipdir. Kıyamatda görersiň dipdir. Hudaý sana namaz okuýdyň a diýmer dipdir. Sen ruku sucudun beter naqys etýäň dipdir. Hazreti Huzayfa şeý dipdir. Inhe 5 wagt namazy ýerine ýetirip okuymaly. Emme şolaň seni iň ulagda öýlen 4 rekat sünneti da. Açık-açık hyzmatyňyzda ýetirli, adryny bilseňiz çarsyňyz.